Aç diýen men. Hä. Ahyr tutuldyň dämi? Oýun etme ho. Iliň apar bankalaryny alyber şeýtde. Hä, indi sen bilen başgaça düşünjeris häzir. Garaş sen. He. Gel bäri. Şu taýda ýaşaýaňmy? Hawa. Şu taýda ýaşaýaňmy? Hawa. Maňa seret, maňa, maňa gözüme seret. Şu kömek, şu kömek kimiňki? Biziňki. Siziňkimi? Öýde kim bar? Kakam bar. Kakaň barmy? Bar derrew kakaňy çagyr. Men ogryny tutdum-ow. Men-ä kakaňdan sowgat alýan sen. Bar çagyr. Häzir seň bilen bar-a, seň bilen biz ýene başga düşüş. Aç diýen, ho. Woý, men şeý diýdik ondan öňem saňa gapyny açmadym, hä? Wah, ah sen narazy eden. Sen salýonja kelem iýesiň gelip gidendir seň, hä? Häzir açsaň, näme iýesiň gelýär, gözüňe görkezer, aç diýen. Aý, sen me gözümi hiç zat görkezmersiň. Häzir şu kümäň ýesi gelende ol seň gözüňe görkezer. Ah, sen garaş entäk. Sen salýonjygy iýensiň gelendir. Sen tomatjyk iýesiň gel. Tapmadym-a kakam öýde. Hä? Kakam öýde tapmadym-a. O nirä gidipdir ol? Bilemok. Kakaň ady näme? Atajan. Atajanmy? Atajan! Näme? Saňa zat diýýän ýok, gürlemän otur şindi. Hä, häzir saňa Atajan geler. Oýun etme diýýän-ow. Atajan! Atajan! Näme ho? Oýun etme diýýän-ow. Atajan! Eý, men şol Atajan. Kaka! Senmi? Hawa. Sen kakama. Näme? Kakama. Kakamy men. Şey, şey. Ne, neme, neme? Maňa seret. Men gidýän gapyny açarmak bormy şeý? Bolýamy? Men gitdim. Kakaň aýdaýmagyn. Eý, berekella. Kaka. Han şol. Han şol. Han şol ýaňky. Kellesine salýony gaýnadaýyn-da. Han şol nirä gitdi? Nirä gitdi diýýän? Beýledimi?